Salam ekran doganlar. Giýçäşi eri diýleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Ullakan ötünç soraýan bagyşlarsyňyz tehniki sebäpden gün ýaýlymyza wagtynda başlap bilmedik. Ay bas nähili bolsa bolsun bolşaly diýerler. Ýöne men iş ahlagym, işe çemelleşim iň gowusyny edip bilýärkäk näme üçin etmäli görünüşinde. 3-4 sany kameralyk hemmesenem synak görýäs. Ýöne gynansaňam bilemok näme üçin. Planşet kabul edenok, kabul eden ýaly soň kesip goýberýär. Öňem bir degişip aýtdy, köne enjamlar ulanýan döwleda tip Pentium 1 mi 2 mi şolar ýaly dedi. Ultrabook'umuz 8-nji nesil emme tehnik taýdan aslynda bu gün ýaýlymlar hiç adam däl oň üçin ýöne şonu da şolam işlenok. Ustalara zatlara görkezýän emme zat gülýarly ýöne biziň gün ýaýlymyza gerek gelýär bolan bir hili büdräp durlar. Soň dedik, ay bolýa inni hemme taraplaýyn bütün şu howpsuzlyk programmalar bilen bile bir tablet alyp göreli, tabletden etjek göreli şunu dedik. Samsung'un S8 Ultra diýip bir tablet bar. Şonu alyp hemme içinde programmalaryny goýduk. Hemmeden lisenziýaly. Indi şundan prototip. Professional kameralyk ekran baglaýar, baglanýar. Ay saýardalymdan soň ýene şol ýonkonkuluk hiç ýeli hemme zat ditdi kamera. Şoň üçin aýyplaşma. Häzirini planşetiň öz kamerasyna nedýän. Şoň üçin ekran doganlar hili gowuk däl bolsa aýyplaşma. Men iň gowy görünüşde etjek bolýan ýöne edil häzirlikçe başardynyp. Şoň üçin aýyplaşma. Bugunky temamyz Serdaryň ilkinji dyrnagyň içindäki reformasy, gyýyz gelinlere garşy täze gadagançylyklar. Indi bu temany aýratyn edersip öňkü efirlerimizde gün ýaýlarymyzda aýdypdyk. Sebäbi bu öz başyna bir ullukan tragediýa. Muňa şeýle baka bermeli. Näme üçin? Biz şu temany epes wagtdan bäri, şu gadagançylyklar başlandan bäri daşary urtly siýasatçylar bilen, jurnalistler bilen, adam hukuklaryny goraýan guramalarda işleýänler bilen, umuman şu temalarda zenan haklary bilen işleýänler bilen, hatda 2-3 sany uniwersitetiň professory bilenem gürleşdik, söhbet etdik, diýdik inha şular ýaly ýa olaňam habar bar. Diýip näme baha berýäňiz şoň? Şoň olaram soraýa, o ne olar düşünüp bilýär, ne biz düşünüp bilýär. Şu mesele näme üçin? Sebäbi gyýyz gelinleriň hak hukugyna hüjüm etmek, gyýyz gelinleri hak hukukdan mahrum etmek bu gadymy ýygalyk düşünje eýerýän adama meňzeş, taşkeş we adama meňzeş ýöne içinde adamyň ruhu dälle başga bir mahlugyň ruhy bolan vampir mi, zombi mi näme diýseňiz diýin, ýöne adama düşman bolan yaratyk diýär-de nemeler, türkler. Bizde de mahluk. Şol mahluklaň adama garşy edýän hüjüminiň bir görnüşine meňzeýär. Näme üçin? Indi şu taýda mundan bir näçe ýyl ogul dünýä medeniýetinde şeýle bir maglumat çykdy. Saud Arabistan'da bilýäňiz
Aýal maşgalalary, aýal maşgalalan gyz gelininden haklary, denandan haklary gaty erbet ilginç ýagdaýda. Şo taýda ýaşasak zat diýip öýdýänler, emma nisip etsin olar üçin mübarek bolsun. Bizden uzak bolsa bolýa. Inni şo taýda Saudy Arabistanyna şular ýalyky jedelleşikler umumyň bir özgörüşük etsek, zat etsek, aýal gyzlar bilen baglanşyk bilenýäli gurumlar zatlar başlady. Ondan bir ilmi konferensiýa geçirilýär şo taýda. Şo ilmi konferensiýanyň maksady bu zelanlar, gyz gelinler näme? Bu haýsy ilmi taýdan maňa bir neme bermeli? Analiz bermeli, baha bermeli, sypatlandyrma bermeli. Nirek degişli bular? Bular adam, indi bulan maksady gyz gelinleri adam ýerine goýmalylar, adam hasap etmeliler, bulara hak hukuk bermeliler, erkekler bilen deň hukukluk bermeliler. Şoň üçin bir zat edip bahana tapmaly. Bulary tapawutly bir adamdan tapawutly bir kategoriýada goýmaly. Jedelleşýärler, hakyky bolan zat bu ertekide Google açyp seredin. Ondan jedelleşik bolýar, iň soňunda şeýle karara gelýärler. Bir näçe gün bolandan soň şeýle karara gelýärler. Zenanlar Saudy Arabistanyň goşadyrnyň içindäki gelen ilmi netijesine kararyna görä. Goşadyrnyň içinde olan ilma özlerini meňzeýär. Ol hakyky ilim däl. Şolaň netijesine görä zenanlar adam däl süýdemdirjileň hataryna bir topara degişli. Utanmanam aýdýarlarmy? Inni muny aýdan wagty biri sorap bilýär-de, şeý diýip sorap bilýär. Bolýa. Onna sen kimden döredin? Düýedenmi, eşekdenmi, güjükdenmi, pişikdenmi? Bir haýwandanam däl bolsa, nirden gelliň? Başga planetadan gelliňmi? Başga planetadan gelmek üçinem hakykatdanam bir ösen medeniýet, ösen tehnologiýa. Ösen tehnologiýa eýe bolmak üçinem aňy düşünje taýdan ösen bolmaly. Bular ýalyky kellesi çüýrük mahluklar başga planetadan gelmegi mümkin. Gynansaňam adamzat taryhyna seredýäňiz boly. Adamzat taryhy her gün, her ay, her ýyl medeniýet taýdan, ahlak taýdan aýagarlygyna ýyzak. Häzirki urşlar diýjekmi? Bu döredip ýaýradylýan viruslar, keseller diýjekmi? Bulan hemmesi adam bolmaýan şol mahluklaryň eseri. Inni bu Serdar Samsyk, Serdar Süplük haramyň dölü. Bu häkimetin tagtyň başyna geçende gelmäne gyz Türkmenistanyna gyz gelininden haklaryny depeläp başlady. Gyz gelinlere hüjüm etip başlady. Näme üçin? Inni bular Saudy Arabistany bilen gowy arasy. Araplar bilen bulan arasy gowy. Biz bilýäs Araplar Türkmenistanyna nähili keýp edýänini, Araplara nähili keýp etdirilýänini pul alyp. Bilýäs, gaty gowy bilýäs. Türkmenler öz watandaşlarynyň girip bilmeýän gorowhanalaryna, orçça zapavetlik gorowhanalarda Araplan baýlarynyň Türkmen Arapdan baýlaryna Türkmen gyz gelinlerini peşkeş berip dereňine de pul alyp nähili keýp etdirýänlerini bilýäs bulan. Şumy haramyň dölü Serdar Türkmeniň arnamasyna eýe çykma. Şular ýaly eýe çykylýarmy arnamasyna? Haramda. Şumy siziň Türkmeniň arnamasyna eýe çykyşyňyz?
Hemme şu gyz gelinlere garşy edilýän gadagançylyklaň aňyrsyna näme ýatýamyşyn türkmençiligi goramak, hawa ahlaky edep terbiýany goramak. Siziň özüňizde ýok ahlak. Siziň bar aklyňyz, pikiriňiz, oýuňyz, küýüňiz hemme zadyňyz satanyňyzyň arasynda ýa iliň satanynyň arasynda ýa aýallaryň eteginiň aşagynda. Şoň üçin bu serdar süplük haram dölüň Türkmenistanyna gyýyz gelinleň hak hukugyny depeläp, gyýyz gelinleri ýekirip, gyýyz gelinlere garşy bütün öz gullukçylaryny, haram zada işgärlerini, ýal-ýaglaryny türkmen gyýyz gelinleriniň üstüne küşgürmeginiň ýekeje sebäbi bar. Mehribanda bollar. Muň Saud Arabistanyňky ýygalyk düşünje bilen şol aýal gyzlary süýdemdirjiler maşgalasyna degişli adam däl bular. Ýöne şolara degişli bir zat diýip özleri şöşeýle almy hässetdendirme berýärler. Bu düşünje bilen balanşyk däl. Inni köp adam pikir edýär, bu Türkmenistanyňky bu gyýgelinlere garşy edilýän hüjümler gadagançylyklaň aňyrsyna belki bir dini ýa şo beduin ýa-da çarwa araplaň ýygalyk düşünjesi bardyr diýip ýok. Bir gramam ýok. Bärde bir zat bar. Serdar diýilýän haram dölü, süplük. Muň çagalyk ýyllaryna seretmeli. Bu nähili çagalyk başyndan geçerdir. Çagalyk döwrüne nähili bolup durby. Şoňa seretmeli. Çagalykdan galan travma bar bu serdarda. Şol çagalykdan galan travma sebäpli gyýyz gelinleň öňünde kemsenýär. Serdar süplük. Şo kemsenden soňam gyýyz gelinleri özünden artykmaç hasap edip gyýyz gelinlere hüjüm edýär. Serdar Berdimuhammedow haramyň dölü nirde ýaşaýar? Serdar Samzyk muň kellesi, aňy, düşünjesi nirde bilýäňizmi? Heleýleň satanyň arasynda. Öz tokumyndaky heleýleň satanyň arasynda kellesi. Şo taýdan muny dolandyrýarlar. Muň kakasynam haram, haram dagym şo taýdan dolandyrýardy. Bular erkek däle, bularda erk ýok. Öz tokumyndaky aýal maşgalalar näme diýse, şonu edýär bular. Bolýa. Bu haram togumyň aýal maşgalalarynyň Türkmenistanyň beýleki aýal maşgalalaryndan näme alyp bermedi bu? Ni pikir et gördüňizmi şunu? Ina şu hakyky çemelişilmeli tarapy şu mesele. Gaty çuňur bärde travma bar. Haram maşgalan togumyň travmasy bar şol işin içinde. Muň içinde türkmençiligim ýok. Muň içinde dinim ýok, hiç adam ýok. Düýp sebäbi şu. Tema geçer. Ýöne bir salamlaşyp alaly. Alyp barjalarymyzdan gowy kommentariýalar gep başlady. Türkmen ýigidi görýän şoň üçin. Ahmet Mahmud amma Türkmen ýigit salam watandaşlar, döwlet dağa geçýäşi diýä geçýäşi Türkmen ýigit strategistim. Hoş geldin. Ahmet Mahmud. Salamu aleyküm döwlet dağa watandaşlar diýä. Salam. Türkmen ýigit. Gördüňizmi watandaşlar? Serdara şöhrat, Serdara şöhrat diýip gezeliň. Serdar üýtgedir, düzeldir diýip düşünýän watandaşlar.
Gördüňizmi? İlki prezident bolan adamyň ilkinji pikrini. Oho, meniň ýerime geçdim. Hawa men köpürden geçdim. Inni maňa hiç zat edip bilmezler. Inni men araljak. Şu kiçiligimden, ýaşlygymdan içimde galan army aljak diýip edýän zady. Serdar Berdimuhammed. Serdar Süplük. Kimin gepine gidip edýän bu zatlar? Bir, eger öz ýty, sende ýtyara ýok bolýa-da, bar aýdalyp ba diýerler ho. Ýogum bol. Sende ýtyara ýok. Sen oýnatky, näme diýseler şonu edýän. Bolýa. Öz ýtyraryň bar eken diýerler. Ýaşlykda nähili travma başdan geçirdiň? Gyýy gelinlere garşy bular ýaly, duşman bolar ýaly. He? Bir, iki. Öz ýtyraryň bilen etmeýändiň belli. Öz ýtyraryň bilen edýän bolsaň, sende bir çağlykda bir sende bir zat bolupdyr. Pikir etmänok. Niýazowyň çağlygynda başyndan geçiren zatlar, sen başyňdan geçenleri öýdenmokmy? Ähtimallyk ýok olar ýaly. Olar ýaly bir variant ýok diýip men pikir edýän. Ýöne. Sebäbi o haram başy internatda ýetimler öýünde zatyndan bolup zaýalandy. Şoň üçin aýal gyzlary özüne konkurent, özüne garşy esasy duşman hasap edýär. Inni seni şu aýal gyzlara garşy hüjüm etdirmä mejbur etýänleriň aýal gyzlar bilen alyp bermek näme var? Şonuň çağlykdan galan ýa-da ýetginjeklik ýyllaryndan galan nähili travmasy var? Şonuň подсознание diýe. Türkçesi bilinç altı. Türkmençesi şonuň aýal gyzlar bilen baglanşykly düşünjesiniň aňyrsynda ýatan zat näme? Nähili travma var şonuň aýal gyzlar bilen baglanşykly düşünjesiniň aňyrsynda? He? Inni bir näçe günden bäri bir gep edilýär. Bir gurrun ýaýradylýar. Türkmenistanda we Türkmenistanyň daşynda. Azatlyk radiosyna da çykdy. Beýle habar berişleri işlerinde de var. Inni bular gyýy gelinlere garşy munça gadagançylyklary giýirdip, hüjüm edip, işinden kogdurup, para peşkeş alıp, sebäbi bulara Serdar gelle Süplük. 3-nji diktatorlyk başlada. 3-nji diktatorlygyň ýalýaglary Türkmenistanyň ýekeci düzgün we konstitusiýa we olam korrupsiýa konstitusiýasy. Täze korrupsiýa çeşmelerini tapmaly. Korrupsiýaň täze usullaryny tapmaly. Şoň üçin adamlar bynçylyk edip, onu da aýal maşgalalar, esasy zähmet çekýän işleýän, ýerde getdirýän aýal maşgalalar. Şolary gowy gysyp, şolardan peýdalanmaklygyň ýoluny izleýärler. Mular näme diýerler? Inni bu gadagançylyklar bilen bular çäklenen oklar. Näil gadagançylyklar bar, olaram men häzir aýdyp berjek. Ýöne bulan edil hut şuň kugünni. Şuňky giýje günniň dogamy. Bir näçe günlükdi. Bulan görýän taýýarlygy näme bilýäňizmi? Türkmenistanyň watandaşy bolan ýöneköy gyýy gelinleri daşary urda çykarmazlyk. Çykarmazlyk mahrum etmek şolary. Elinden daşary pasporty bar bolsa almak. Ýöneköýleri
Diňe özüniňki özüne degişirler, özüne pul gazandyranlar, pul getirýänler çykyp bilýär. Öňkü efirlerimizde aýdypdyk. Türkiýede işlendi ömrümde Alatyk radiosynyň ştatdan daşary. Alatyk radiosy bilen daşardan işleşen wagtymyz şertnamaly. Köp ýagdaýlara biz özümiz şaýat bolduk. Türkiýede guramaçylykly ten söwdasyny we adam söwdasyny Aşgabatda oturan diktatorlyk hökümeti gurnaýar we alyp barýar. Türkiýede de muň şäherlikleri bar. Şu taýdanam bolar gaty uly ummaty pul urýarlar. Inni Türkmenistanyň daşary ýurdu düýbinden aýal maşgalalary çykarmazlyk barada sözlü bulan hiç bir ýazgysyndan hiç bir gadaňçylykla ýazylan ýeri ýok. Ýazgysy bilen berilen buyruk satdy ýok. Edilmeýärler, esseler sowutnama bolýar. Daşary ýurtlar üçin sowutnama bolýar. Şoň üçin bulan hemmesi sözlü. Inni häzir sözde şolar ýaly orada desçek bolýarlar. Daşary ýurtlara aýal maşgalary düýbinden çykarmadyk. Anan ýaňymy? Anan ýaňymy şo? Ananyň. Önümiň maksady näme bilýärmi? Maksady bulan öz aralaryna diýerler. Nämemişin Türkmenistanyny gyýyr gelinler daşary ýurtlarda türkmeniň abraýyny gaçyrýarmyş. Türkmeniň abraýyna ziýan ýetirýärmiş. Daşary ýurtlara Türkmenistanyň gyýyr gelinleri iş tap berjek diýip alyp gidýän ýörüýti Türkmenistanyň çinowniklaryna gönümel baglanyp işleýän, gönümel şolaň görkezmesi boýunça işleýän, şolaň pul kassasy, gaznasy hökümine işleýän dellal aýallar bar. Erkekler emma ýöne esasy aýallar edýär bu zatlar. 2017-nji, 2018-nji ýyllarda Bodrum, Türkiýanyň Bodrum diýen ýeri, Egey deňiziň kenary, Türkiýanyň Gollywoody diýilýär şo taýda. Şo taýda bular Türkmenistanyň çinowniklaryndan alan gollawlary bilen bir aýal, ol aýalyňam Adalet ministrligine eýlede beýlede arkasy bardy. Bodrumy, tutuş Bodrumda öz nemesini gurýar. Küntüçülük sistemasyny, Türkmenistanyň nemeleri bilen. Elbetde o taýyk başga esasy Türkmenistanlylar ýöne o taýyk başga halklardan hem alýarlar. Ýöne umuman şol Bodrumdaky ten sewdasyny edýän, etdirilýän, ten sewdasyny etmäge mejbur etdirilýän aýal maşgalaryň %90-y, %90 Türkmenistan. Galanlary başga nemede. 4 gezek tutully we 4 gezegem 4 gezek tutully, 4 gezegem Türkmenistan hökümeti alyp çykdy şonu. Şol aýaly, şol aýalyň ýynynda durdular. Näme üçin? Bütün şol Bodrumdaky, bu diňe Bodrumdaky, ol İstanbul barada bar, aýdym oturjak ka. İstanbullaky Türkmenistanyň diktatorlyk hökümetiniň, Türkmenistanyň çinowniklarynyň kontrol edýän ten sewdasyndan gazanýan gazanjynyň abarody, gögrümi bara. Uday daklasyn. Eşseňiz saçyňyz agarar. Bir ýeriňizde gyl bolsa agarar. Eşseňiz. İstanbul bara, İstanbul aýratyn bir dünýä, aýratyn bir planeta ýaly. Ýöne men özüm şaýat bolan zadymy aýdýan Bodrum. Onda da Bodrumda da bahalar gymmat. Bodrum sebäbi Türkiýanyň Gollywoody.
Şol aýaly näçe gezek deport etdiler Türkmenistana. Her gezeginde başga at, familiýa bilen, başga pasport bilen geldi. Ýene barmak ýyzyndan datyndan tutup bul aýaly ýene iýberdiler. Ýöne baryp şol Türkiýe geldi. Sebäbi ýyzynda Türkmenistanyň çinowniklary dur. Bulara näme üçin bähwetli ýollary açmalyk. Käbirler aýdýa 3500 berseň barkaýyn gidip gelip dursun diýe Türkmenistana. O 3500 ýa-da 4000 diýerler, 3000 bilen 5000 dollaryň arasyndaky pul ol pyýadalar üçin ortalar peşka diýär. Ýani bu Türkmenistanyň korrupsionerleriniň, talançylarynyň, ogurlarynyň, kezzaplarynyň o iň aşagyndaky agzy porsap bir jübüsini o diýen känur pul bolman ýören iň aşagdaky iň soňkularynyň alýan pullary bu. Aslında Türkmenistanyň çinowniklary, Türkmenistanyň diktatorlygy Türkiýedäki gurnayan ten söwdasyndan we adam söwdasyndan aýrynç pullar urýar. Hudaý saklasyn pullar urýar. Muňa üstün aşak bolduk näçe gerek? Diýdiler. Türkiýeň resmi polisiýasyndanam, aň togurlugundanam hemme ýerden duýduruş berdiler. O Masýanlaryňa seret etjek bolýan işiňe seret diýdiler. Burun nitik gidersiň diýdiler. Rozway şaýat, Rozway emma ýanymda. Başgalar emma. Awa, batyrgalyk bilen üstüne gidip bolýar, sen arkaňda durýan ýok. Ýok sen arkaňda durýan. Soň ýöne kaýadymlar gelip başladylar. Gelýärler, öňe awtomaty goýýarlar, granat goýýarlar. Sapança pistolet goýýarlar, zat goýýarlar. Kardeş, biz bärden milyonlap, onlarça milyonlap pul urýar. Sen kim? Aramga näçe altyn bereli? Ya näme bereli? Teklip bilen geldiler. Şunda näme etseňiz el çekýän diýip. Bilemel çekjek geldi. Biz özümizden satamyzok. Halkymyzyň, ilimimiziň, günümiziň bähgidinem satdyramyzok diýdi. Ona diýdiler, biz sizi ýaşatmaýar. Şolary ýalaky gördük, baktyk. Urulýan, aýlanýan, gazanylýan pullar diňe Türkmenistanyň çinowniklarynyň Türkiýedäki öz kontroluny gurnayan, aýlayan ten sewdasyndan we adam sewdasyndan girdiýjesi ummasy. Neşe de utasamma. Neşänem şolar kontrol etdi, özleri kontrol etdi. Inni diňe Türkiýede, başga ýerlerde de bar. Angliýada da bar. Ýewropa diýip nemede oturmaň, Angliýada da gaty gowy bulan emes, sewdasy Germaniýada da bar. Iň esasy pul aklayan, pul ýuwýan ýerleri, galp pullary neme diýen ýerler Germaniýa. Özlerem bilýär. Inni ýollar açylýar, eýle beýle şuý buý. Bolýar. Ýollar açyljak bolsa, ýollaryň açylmagy diýmek, ýagny ýöneköy watandaşlaryň, ýöneköy türkmenstanlylaryň elleterli bakadan adaty uçur saparlary bilen istenlik wagt Türkmenistana gidip gelmegi diýmek, ýoluň açylmagy. Inni näme üçin ýol açdym? Bular ýalaky daşary urtda
ummasız pul gazanyp durka. Adamlary tenset satmagy, adam sewdasyna mecbur edip bur toparını açarwa. Mecbur. Postlarda hiç tadı yok ya da ölüm hayvat atılar. Nitersin gidersin bu torda. Näçe adamlar gitti. Ýydarylajak bolup diýdiler. Ýaşatmadylar. Türkmenistanyň döwletinde de bolan adamlar tanşyba, şäherege we tanşy däl. Türkiýanyň hökümetinde de şäherege we guramaçylykly halkara jenaýat mafiýasy bar. Diňe adamy ten sewdasyndanmy ýok. Neşedenem bar. Ýewropadan we dünýäniň dürli ýurtlaryndan öz türkmenistanylarymyz Istanbul'a öz Türkmenistanly illeşleri bilen küntüçülük etmäge we neşe çekmäge gelýärler. Ýörüýte şular ýaly turizmma. Daşary ýurtlarda ýaşaýanlar Istanbul'a keýp etmäge barýarlar. Taýýar gelmänkäler hemme tynçalyş paketi öňünden taýýarlanan. Bütün suratlar, videolar, zatlar görkezilýär. Aýal maşgalalar. Haýsyny halaýan, näçe sanasyny isleýän, neşeden näme isleýän, haýsyndan isleýän, näçe isleýän, näçe gün, näçe sany, näçe gram hemmesini öňünden sewdalaşýarlar, gelýärler Istanbul'a keýp edip gidýärler. Keýpi edýänem Türkmenistanly, bu keýpden ejir çekýänem Türkmenistanly. Bu bulan hemmesinden pul gazanýan kim? Aşgabatdaky bütün şu biznesi gurnaýan diktatorlyk rejimiň we şoň çinovniklary. Ondan bu adamlar, bu taşary ýurtdakylar nädip diktatorlara garşy göreşýär? Ya nädip bular diktatorlara garşy göreşip biler? Bular diktatorlara garşy näme edip biler? Belki bulan kasetasy bardyr. Wagty gelende kasetasyny çykaryp goýsalar, ýadyňa düşýärmi? Halepa Istanbul'a keýp çekmäge gelipdi. Gowy işleýärler gerek. Nähili tamsagan bolsa, diktatura, nähili absurd zatlar edýänem bolsa, gowy işleýärler şeýlemi? Şular ýaly edip taşary ýurtlarklaram gowy edip dozaga düşürýärler. Oradan Rozgelli çölüýüň çykyş edişini aýdyşýaly. Ýörüýte ten sewdasyny edýän Türkmenistanyny gözläp şoň ýanyna barýarlar. Sürü bolup diýerler. Dogry. Häzirmi ýok? Başyndan bäri şeýle. Hakykatdanam sürü bolup Türkmenistanyny tenine satýan aýal maşgala isläp şoň ýanyna sürü bolup barýanlar bar. Sürü bolup şoň üstüne topalýanlar bar. Sürü bolup şoň gapysyna duranlar bar. Inha biziň Türkmenistanlarymyzyň düşünje, medeniýetlilik, ahlak, etika derejesi. Döwleti, jemgyýeti, halky kimler emele getirýär? Şular ýaly adamlar emele getirýär. Inni diktatorlygyň gurnaýan ten sewdasy biznesini, neşe biznesini hemmesine gatnaşýan, adam sewdasyna gatnaşýan bu Türkmenistanyň watandaşlary nädip aktivist bolýar? Aktivist bolup bilermi? Türkmenistanyň diktatorlyk rejimine garşy göreşip bilermi? Ene orada. Baraýdaly bu zatlaryň hiç birine goşulmady. Ýöne
gözü, akly, pikiri hemme zady Türkmenistanyň aýal maşgala. Men bu Türkmenistanyň aýal maşgala tapsam, Türkmenistanyň aýal maşgala tapsam. Giýje gündüz şu pikirde, şu gözlegde bolanlar bar. Ýa-ni düşmeýär, bular belki ol biznese goşulýanlar, gatnaşýanlar. Öňe kelle dediňe şu bar. Şu düşünje bilen ýaşaýar. Şolar ýalaka adamdan, moral taýdan, bozuk adamdan, ahlagy hiç tadı bolmayan adamdan. Siz aktivist ýasap bilersiňizmi? Ýasar diýäňiz bar, eşitýän. Bolor diýäňiz bar, eşitýän. Näme ekseňiz, şonu orýaňyz. Şondan hasyl alýaňyz. Haramlyk ekseňiz, haramlykdan hasyl alýaňyz. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Inni bu aslynda Serdary Türkmenistanyna gyz gelinlere garşy hüjüm etdirýän mafiýa daşary urtlarda Türkmenistanyna gyz gelinleri ten satmagy, adam sewdasyna gatnaşmagy mejbur edýän guramaçylykly jinayatyň ýol başçylary. Näme üçin? Sebäbi bulara täze müşteri köp Türkiýede. Barga köpelik gidip otur. Şoň üçin bulara täze işgär gerek. Gadaňa ne diýerler adaşary urda çykmany? Gadaňa netjek bolýar. Aýal gyzyň daşary urda çykman gadaňa. Gutordy. Gadaňa ne diýerler? Ondan soň ýene öz dellallary halkyň içinde ýytyranyp başlaýarlar. Ondan munna gep gurrun gıybat ýaýratyp başlaýarlar. Çykyp bolýar. Bir ýoly bar. Şu şeýle tarapy bar, beýle tarapy bar. Hawa. Hem teniňi satyp, hem teniňi satyp bulara hyzmat etmeli. Teniňi satyp hyzmat etmek üçinem para bermeli. Şol sistema bilen çykarýarlar. Dolu biznese geçdiler. Indi siz pikir etmeň. Öňküler ýaly 3000 3500 ýa plan çevirip biz daşary urda çykans. Ýok. Gönümel sizi şert goýup çykarýarlar. Siz Türkmenistanyň çinovniklaryny daşary urda alyp barýan ten sewdasy, adam sewdasy biznesinde işlemeňiz şerti bilen çykarýar. Hiç etki bilen go. Sebäbi gaty uly bütün dünýäde gaty ul konkurensiýa we bäsleşik we bu işte. Iň gadymy sewda biznes näme? Ten sewdasy. Şoň üçin garaşy beriň. Ine şu gadagançylyk girecek bolýarlar eýle beýle. Bulan hemmesiniň düýp maksady näme bilýärmi? Daşary urtdaky bulan küntüçülük biznesinden gelýän pullary köpeltmek. Bulan başga maksady ýok. Şu maksat, ýeketek maksat şu. Şular ýalaky haramçylyklara goşup kararlary, hereketleri gollamaga mejbur edýän travmada ýa serdarda bar. Ya serdara şul işi etdirýänler de bar. Şolaň çağlyk ýyllaryna zeretmeli. Şolar nähil çağlyk ýyllarynyň başyndan geçiripdir ýa-da yetkinjeklik ýyllaryny. Şo taýda bir zatlar bolupdyr. Şoň üçin bular gelin ýyllardan Türkmeniň gelin ýyllaryndan aralýarlar. Araljak bolýarlar. Gaty täze. Tesbirlerimiz dowam edýär. Gördüňizmi watandaşlar diýä Türkmeniň Serdara Şöhret. Olar Serdaryň gönümel küntüleri. Şoň üçin hem Serdaryň reklamasyny etýärler.
Gönümel işgärleri. Şoň üçin hem Serdaryň reklamasyny edýär. Bolmasa iň gömük, iň sowgasy adam bilýär şondan peýda gelmejegini, şondan peýda bolmajagyny, oň oýnatgydygyny. Türkmeni şeýdip sessiz oturalyň baraýmyz. Serdara şöhrat diýip. Soň biziň asmandan alýan demmede de uçotçuk. Hasap, hasap enjamyny goýarlar watandaşlar. Şoň üçin şol kanala, şol hakykat göreşine goşulalyň, onsoň öldürýärsiň. Iliň güýji, siliň güýji. Tijenmeli, bileleşip guramaçylykda aýytlaýjy zarbany urmaly. Türkmenlik ömrüň uzak bolsun dogry aýdýan. Dogry gollaýan. Ahmet Mahmud. Walla dogry aýdýan, näme alyp bermedigi barka aýan maşgalalardan diýär. Ahmet Mahmud muň bu işe burnuny sokmagy helelikden hem pes derejede diňi görkezdi diýär. Şoň özüniň hem derejesiniň ýokdugyny görkezdi diýär. Gaty dogry aýdýan. Ahmet Mahmud dogry gollaýan, gaty dogry. Türkmenlik olaryň öz heleleriniň edenini edeti gelse bolýar-da. Biziňkilere nähili gadaganny. Anha şolar ýalaky. Olaň hemmeti wagt, olaň hemmeti haram tokum akça, päkçe, halalca, galandan hemmeti türkmeniň adyna asnat getirýär. Bulardan başga hemme kişi türkmeniň awraýyny depeleýär, awraýyny asnat getirýär. Bu haram tokum tügelemeýär, gözlegmedi. Täsin. Şeýdip özüni artykmaç, şeýdip özüni asal zada görkezek. Hey, haram zadadan amma asal zada, ýagşy zada bolarmy? He? Türkmeni ilki prezidentlige saýlanan adam. İlki halkyň we ýurdun gowşamak üçin, gowlaşmak üçin ala edýänler, watandaşlar. İlki bilen zinandan, ejizden başlamazdy diýe düşünseňizdi. Elbetde, bulam şoň esasy niýetini görkezýär. Türkmeniň gaty dogry aýdýar. Şoň esasy niýetini görkezýär. Inni umuman dowam eders. Näme üçin? Adamzat taryhynda şeýle ters alany. Adamzat taryhyna ters alanda belli dögürlerde hakykatdanam aýal maşgalalara gaty elkenç hüjüm edilen wagtlar bolupdyr. Aýdagaalyklyk döwrüni başdan geçirýän Ýewropada aýal maşgalalar haça çatylyp, daňylyp, ýakylypdyr. Wiedma diýe, jady diýe. Jady bu. Muň içinde şeytan var diýilýär, edir şolar ýalyk. Şeytan ýok. Bütün dünýäde adamlaryň ilatyny azaltmak üçin, dünýäň ilatyny azaltmak üçin alınıp barylýan proýektlerde hemme zat etip görýärler, virus etip görýärler, zat etip görýärler, her zat etip görýärler. Esasanam, haýsy milletten bolsa bolsun tapawdy ýok. Aýal maşgalalaryň
önelgösünü bozmak üçin, önelgösünü ziyan vermek üçin her zat edip görýärler. Ýöne alymyňam her hili şimiki serişden, ýani aklyňyza näme gelse gelsin, hiç bir zadyň täsir etip bilmeýän Allah tarapyn aýratynyň bar. Inen aýal maşgalan önelgösünde. Aýal maşgalan inen önelgösi ýaly himme zada düzgedip bilýän, ähli kynçylyklara düzgedip bilýän iň soňunda adam dogur, adam döretip bilýän, şeýle funksiýa, şeýle aýratynyňa eýe bolan başga hiç zat ýok şu dünýede. Şoň üçin ine hüjüm edilýär. Gyýyl gelene hüjüm etmek diýmek, adamzada hüjüm etmek diýmek. Adamzady döreden döredýän adamzadyň neslini dowam etdirjek, geljek nesillere hüjüm etmek diýmek. Geljek nesilleň aňyna hem psikologi hem fiziki travma döretmek diýmek. Geljek nesilleri zaýalamak diýmek. Sebäbi gyýyl gelenlere batyş edilýär, zulum edilýär. Olarda galýa, olaň genine galýa, olaň ganyna, aňyna galýa. Olardan bolýan çagalaram şiketli bolýar. Bular köp bilýär. Siz pikir etmäň. Bular häzirki edýän gyrgynçylyklary bilen koronavirus diýdi, eýleki beýleki bilinýän, bilinmeýän keseller, oýunlar bilen türkmeni gyrşy, gyrgynçylyga duçar edişi bular kanaatlandyran. Bular häzirki gyýyl gelenlere batyş aslynda tutup olaram zaýalap biziň şolardan boljak geljek nesillerimize zaýa bolmagyny garantiýa etjek bolýar bular. Şonu kepillik astyna almak üçin geljek nesilleri näçe nesil travmaly, zaýa görnüşde bolmagyny isleýärler. Şoň üçin bular gyýyl gelenlere hüjüm edýärler. Näme üçin hüjüm edýärler? Sebäbi nesil çalşanda, nesil täzelenende şertlerim täzelenýär, köp zat täzelenýär. Birden sagdan nesil gelip bay absurdlara el çalıp ýan, absurd bilen wagtyny geçirýän internetde adamlar däl hakykatdanam aňly düşünjeli hil taýdan, aň düşünje taýdan has goguy nesil gelse biziň ogulam sanalgyja günümiz has çal tükenýär diýip şoň üçin edýän. Bular siziň geljek nesilleňiziň şiketli, travmaly bolmagy üçin, şolara ziýan bermek üçin häzirden biziň gyýyl gelenlerimize hüjüm edýärler, batyş edýärler. Şolary psikolog batyş astyna tutýarlar. Sebäbi şol. Hemme tarapdan we mundanam her kim öz peýdasyna haýrlanmak isleýär. Ýanky daşary urtda onlarça ýyldan bäri öz güntiçilik biznesini ýola goýan Türkmenistanyň çinovniklerim şu pursatdan peýdalanyp özleri haýrlan. Her kim öz peýdasyna haýrlanjak bolýar şu zat. Ýöne şu gyýyl gelenlere edilýän hüjümleň, gadagançylyklaň himmetiniň düýp mazmuny biziň geljek nesillerimizi döretjek gyýyl gelenlerimizi zaýalamak, şolardan öňjek nesillerimize zaýalanan nesil travmaly, şiketli, kemçilikli nesil etmek. Olmasa bular injalmaýar. Bular gaty uly jenaýat edýärler.
elheç jenayet edýärler. Şu edilen jenayetleri ýadyňyzdan çykarmaň, belli edip goýuň bir ýeri. Kelewlen giçjäşi döwlet watandaşlar diýär giçjäşi. Kelewlen hökümet rejimi Türkiýe hökümeti bilen bile işleşe, gurulňsyz. Türkmen gelin hökümetten haklaryny talap etseler, Türk polisleri biziň gelin gyýlarymyzy zorluk bilen güýjülenýärler diýär. Gaty dogry. Rasalat Raýmowa gözel bilen Cemalim halyny çykdy. Näme diýjek bolýar? Türkmenligi Rasalat Raýmowa şey dipdir. Mene düşünmek öz aralygyna düşünýän bolaýmaz ýa düşündirsiň. Minnetdar bolan kelewlen. Aeroportda Amerikaly alkaş Türk polislerine istendiňini ýapdyrýar. İtetdi, emma biziň gelin gyýynlarymyz haklaryny talap etseler, erkek polis gyýylara güýç görkezýärler diýär. Gaty dogry. Eger biziň gelin gyýynlarymyzyň ýalňyşy bolay ýanynda Türk gyýyz polisi elini degmäge haky bar. Biziň halkymyz eýesiz halk, döwleti eýe çykmasa bundan beter bolar diýär. Gaty dogry. Inni eýe çykmak meselesine gelelim. Gördüňiz, Mehriban doganlar, kartina, manzara türkçesi, elhinç. Göze görünüp duran ýagdaý. Nirsinden tutsaň eliňde galýa gaty elhinç. Kim günäkär? Diktatorlyk rejimine göre watandaşlar günäkär. Gadaňançylyk üstüne gadaňançylyk girilmeli, sebäbi watandaşlar günäkär. Bular taşary ýurtlarda türkmeni biýagry edýärler. Şoň üçin bulara batyş etmeli, bulara gadaňançylyk girilmeli. Bu diktatorlyk garaýşy. Siziň garaýşyňyz nähili? Biziň garaýşymyz inha şondan ibaret. Bir çağa ýa bir aýtam bolsa bir watandaş, raýat näde dogry iş eden wagty aýmyň en atasyndan, en atasy terbiýe beremändir. En atasy muňa nemetmändir diýilýär. Derrew şey diýýärler, şeýlemi? Şeýle bolýar. Hökümet halkyň en atasy. Hökümet halkyň en atasy. Döwlet bir halkyň jemgyýetiň maşgalasy. Hökümet hem şoň en atasy. Inni, ey hökümet, diktatorlyk, haramzadalar. Siz bu watandaşy, raýatlary nähili haramçylyga mejbur edýän bolsaňyz, bular nämesin? Siz mejbur edýäňiz. Siz mundan pul ýasaýaňyz. Siz mundan millioner bolluňyz, multimillioner bolluňyz, milliarder bolluňyz mundan. Haramçylyklardan siz milliarder bolluňyz. Hawa? Kim binamyz? Kim ahlaksyz? Watandaşy şu zatlara mejbur eden. Siz ahlaksyz. Siz biheppe. Siz haramzada. Siziň hemmeňiz dellal.
Diňe türkmeniň gyz gelinlerini satdyňyzmy? Türkmenistan döwletini satdyňyz. Türkmenistan döwletiniň topragyny satdyňyz. Bütün baýlyklaryny satdyňyz. Bir gezekden aýlap-aýlap satdyňyz. Halkyny satdyňyz. Özüňiz satanyňyz barada aýdym unuturjak. Inni diktatorlyk hökümeti. Halk taşary urtlardaky gyz gelinler Türkmeni awraýdan gaçyrýarmyş. Siziň teziýetiňiz, siziň öňe sürýän garaýşyňyz, delilnamaňyz, subutnamaňyz şu. Şeýlemi? Bolýar. Ýurduň içinde türkmeniň arnamasyny basgylaýan, türkmeni awraýdan gaçyrýan kim? Ýoldaş diktatorlar. Diktatorlygyň ýalýaglary. He? Her döwlet edarasyna ýol başçylara, gelenigden çinovniklere ýa-da şol edaranyň içindäki ýol başçylara peşkeş çekilýän, çekilmeli ýa-da özüni şolara, tenini bermäge mejbur etdirýän ýörüýti dellallar bar. Köp samaýal başgalar. Bütün döwlet edaralaryna, kärhalaryna hemmesine şeýle. Ýörüýti bir adamma şol işlere teredýär. Şo taýynyň күнтүçiligi işlerine teredýär. Türkmenistanda şeýle sistema bar, mehriban doganlar. Muny gizläp oturmaga gerek ýok. Inni universitetlerde ýokary okuw jaýlaryna ýagdaý nähili? Gelip gyýylaň arasyndan saýlap alyp giden oklarmy? Gelip student gyýylaň arasyndan saýlanyp olaram topor kategoriýa topor eden oklarmy? Gözelligine görä, görküne görä bular ministrlere, bular diplomatlara, bular biznesmenlere, bular baýlara diýilip topor edilen okmy? Student gyýylary ten satmaga mejbur etdireňiz okmy? Diktatorlyk hökümeti, Aşgabatdaky haramzadalar. Näçe ýyldan bäri siz şu sistemany işletip gelýäňiz? Taşary urtlardakylar ten satyp biýawra edýänmiş. Türkmenistany. O biznesem etdirýän siz, ýöne siz ýurduň içinde de şo biznesni edýäňiz-de. Ýokary okuw jaýlarynaky gyzlary kim satýar? Siz satdyrýaňyz. Şolara kim ulanýar? Siz ulanýaňyz. Ýörüýte daşary urtly diplomatlara, daşary urtly işe gör adamlara, daşary urt watandaşlaryna Türkmen gyz gelinlerini, Türkmenistanyň gyz gelinlerini peşkeş çekmek, satmak işlerini gurnap alyp barýan tüňürüýte işgärleriňiz bar. Şol işten tejribe gazanan siziň aýal maşgalalaryňyz bar, aktivistleriniz. Haram rejim. Hawa? Kim binamyz? Kim Türkmeniň namasyny satýa, basgylaýar? Kim? Siz. Ýurduň içinde de, daşynda da. Ana jogap beriň, edemiz ok şuny. Ýokary okuw jaýlarynaky gyzlary күнтүçiligi biz mejbur edemiz ok. Şolary alyp ulanamyz ok diýin. Näçe student gyz öldü? Öz janyny kastetdi. Näçe mir Türkmen naçary şu ýagdaýa düşürilen soň öz janyny kastetdi.
Näçe taňsyny gizlediňiz? Bilmeýänler öýdäňem. Hemmesi bilinýär. Hemmesiniň hasaby tutulýar. Hasaby tutulýar. O dünýeden öňürti şu dünýede hasabyny berýäňiz. Şu dünýede hasabyny berýäňiz. Sypmarsyňyz. Bilmeýänler öýdäňem bu zatlar. Hawa. Jinsi giymek, jeans ýara jeans. Jinsi giymek gadaganmyş. Gadagan edilipdir. Beýleki görnüşde matadan balak giymek hem gadagan. Döwrap eşik giymek gadagan. Şeýle eşikde aýdan bolsa bir döwlet edarasyna iş düşüp geleniň işi edilen ok. Polisiýa, Türkmenistana polisiýa işgäri ýa-da hukuklygyň işgäri ýa-da şoňa meňdeş diktatorlygyň ýalýagy kim ma bolsa azar berýär. İçeri işler ministrliginiň şol pursatdan peýdalanmak isleýän käbir polisiýa işgärler näme diýär? Sen niýe düzgüne garşy çykdyň? Ya diýär, men seni 10 tutka basýan, 10 günlük göz astyna türme tutsagylygyna basýan. Ya ummasyz ya pul men sana jerime ýazýan. Bolmasa da diýär, men diýen diýen. Men näme diýsem, şonu diýen diýär. Ine Serdar Süplük. Süplük Serdar. Haram döli. Ina sen gyz gelinlere garşy alyp barýan syýasatyň şu ine sen syýasatyň polisiýa işgärleri tarapyndan nähil durmuşa geçirilýär? Serdar Süplük. Hı? Bilen okmy? Bilýän. Aňyrsy etdiň. Keýp alýan şu zatlardan. Ýöne türkmeniň namusy bilen, onu da türkmeniň naçary bilen, türkmeniň ejil maşgalalary bilen şolary ýalyky izdivasa edýänler, üstünden ölýänler, zulum edýänler. Sypmarsyňyz. O dünýede de, mazarda da bara rahat ýatmasyňyz. Arkaýyn bolaýyn. Bu dünýede size yer ýok. Haramzadalar. Nämemişin? Akşam saat 8-den soň aýal maşgala taşaryk çykmalylmışyn. Ulaga minmelilmişin. Ulaga öz kakasy, adamsy, erkek dogany, ýa bir hostary, ýa bir minine kaka da men gyzymma. Men gyzym bilen wagt geçirmä gaty gowy görýän. Bahar ýaz ýaly men üçin gyzym. Men şo gyzym bilen saat 8-den soň çykyp aýlanjak. Aşgabatyň seýilgähinde ýa ýene bir ýerde. Ýöne gadagan. Men çykyp aýlanyp bilenmok. Gadagan. Näme üçin? Şu Serdar Syçagyň aýal gyzlardan şolary gynap aljak keýp üçin men gyzym bilen çykmalymyşym. Logika nirde? Logika nirde? Näme üçin bir ata gyzy bilen çykmaly? Ýa bir maşgala çatynja er aýal çykmaly 8-den soň. Belki sizin bu edýän haramçylyklaryňyzy görürler, şaýat bolarlar diýip pikir edýänsiň, ha? Şeýle bolaýmasyn? Erteki birgün bu zatlar ýok diýip çykjak wynazynalaram bolar. Sebäbi çöpdüýbini çöpdüýbi gollaýar. Ýöne adam halal süýt emen adam çöpdüýbini gollamaýar. Şu Serdar Süplüň öňünde epilýän, egilýän adam dälle.
Adam tetelli şunça da yok diými? Şunça da yok. Şumu Türkmen? He? Şumu? Türkmen şeýle bolmalymy? 50 gepden belli gep. Diktatorlyk rejimini gollaýanlaryň, gullukçylarynyň garasyllyk alnyndan öňem alaýta da soň öz başdaklyk, öz ygtyýaryna goýulla wejra bolýarlar. Şoň üçin bulan diktatorlyk häkimiýetiniň hiç biriniň türkmençilik bilen, ar bilen, namus bilen hiç kili bulan gakyly arabalanşy ýok, mekromanda bolýar. Bular hiç wagt türkmeniň bähgidi üçin istat etmedi. Şuň şu derejä ýetilmeginiň sebäbi şu. Daşary ýurtda, hökümetde işler, hökümet bilen biznes edip Türkmenistanyň korrupsiýa düzgünlüğünden peýdalanyp, pul gazanyp, soňam daşary ýurda gaçanlar bar. Şunuň hemmesiniň häzirki derejä ýetmeginde Türkmenistanyň maskaraçylyk bilen ullukan rolu we goşanlar bar. Inni siz aýdyň. Halalja maşgalaňyzy kime ananýar? Mundan beter näme gerek size? Bul haramzadalar inni siziň geljek nesilleňiziň şikestli, invalid, hem ruhy hem fiziki taýdan maýyp bolmagyny isleýärler. Aýal gyzlara hüjüm etmek bilen bulan başga maksat ýok. Diňe şu bar. Sizi ýok etmek üçin gurulýan plan. Adamlar taryhynda bular ýalyk ilginç plan görülmeden, eşdilmeden. Adamyň neslini ýok etmek üçin. Genosit turşy bilen. Sanksiýa gurrungy bar. Sanksiýa beriljekmişin, nämemişin, eýlemişin, meýlemişin. Hakykatdan hem sanksiýa beriljek bolsa. Sanksiýa berilip biläjek bolsa. Beriler öýdülse, bular ýallatlar edilmeýär asaçan. O sanksiýany beriň diýip gyýgyrýanlaram Amerikadaky bir dini topar. Öz dini toparyndan bolan adamlar Türkmenistanyň häkimiýeti tarapyndan tutsak edilýär, basyş astyna alynýar, diňe olar däle. Diňe olar däle. Diňe Amerikadan ýa şo düýbe Amerikada bolan dini toparyň, dini guramaň işgärlerine azar berýär diýilip sanksiýa etmelimi? Oho biziň türkmeniň gelin gyzlary, türkmeniň geljek nesillerini gyrmak üçin, invalid, şikestli, kemçilikli etmek üçin genosit programmasy durmuşa geçirilýär. Zenan aýallar türmeleri barada bar, aýdymy oturjekkä, aýt bir ujuny aýdyp goýdy oraz. Şular ýalyky ilginçlikler, şular ýalyky adamzadyň maýasyna edilýän, garşy edilýän jinayatlar, ilginçlikler bolup we hazam müjera ýagdaýa gelip dowam edip durka, gel Amerikaly öz dinini Türkmenistanyna ýaýratjak bolýan ýa öz dinine geçiren adamlaryny buýunçylyk edýärler diýip şo sebäpden sanksiýa goýulmuş. Türkmenistanyna dini azatlyk ýok, dini azatlyga, ibadat azatlygyna mümkinçilik berenok şu wagtky hökümet diýip Türkmenistanyň diktatorlygyň çinowniklaryna garşy sanksiýa girdilmegini
haýyş edýär. Bir dini guramy Amerikan hökümetini. Hä, aýdyp bilersiňiz. Edilse erbet bolarmy? Bolmaz. Edilmesin diýemiz o. Ýöne şu taýdaky biziň janymyza ýakýan bir zat. Şunça ýylla pida edilen Türkmenistanlylar bar. Derekli diten Türkmenistanlylar bar. Daşary ýurtlarda ýitik giden ýöne bir näme diýjegimi bilenmok öldürüp goýberýärler. Ýitirmedik goýberýärler Türkmenistanlylar. Arkaň ýitirmedik goýberýärler. İş edip bir näçe ýyllap ya bir döwüm çörek berýärler, çaý çörek ölmezödi bir zat berýärler, iş edýärler. Iň sonunda da oň bir topar aýlygy birikýär. Şonu bermejek bolup öldürüp goýberýärler. Yüzlerçe. Ago soraýanam ýok, ideýanam ýok. Şu zatlar üçin sanksiýa edilmeli. Türkmenistanyňky diktatorlyk rejiminiň haýsy tarapyndan tutsaňyz tutun. Adam hukukları ýok. Syýasy tutsaglar. Bir kanun, kakazan bir kanun häkimiýeti basyp aldy. Oglam bir kanun ýagdaýda Türkmenistanyna häkimiýeti basyp aldy. Ogurladylar. Türkmen halkynyň elinden Türkmenistan döwletiniň baýlyklaryny, halkyň ähli netibetini hemme zadyny ogurladylar şular. Halkara global oguruşlar. Ve şular bilen bilelikde dünýä derejesinde şu ogurlugy bilelikde paýlaşyp oturanlar bar. Şolara garşy edin sanksiýany. Edibilmeýärler. Sebäbi olaryň arkada gaty güýçlü. Ederler. Haçanna bakyňa maýdyşýany. We beýleki aktivistler aýdyşýany. Müňläp Türkmenistanlylar bilelikde hereket edip başlara är meýdanyna çykyp. Ana şonu şo sanksiýa goýmagyny garaşýan hökümetleriniň, döwletleriňiň özü gelip teklip eder size. Size näme gerek? Şunu alyp bereýin, muny alyp bereýin, ony edeýin, muny edeýin diýip teklip ederler. Şoň üçin mehriban doganlar, bollunni. Tijeneli. Şu haramzadalar bara. Şu haramçylyklar bilen bile öz bokunna bogalyň şolary. Bollunni. Mundan öter näme gerek? Haramzadalar. Tesbirlere dowam edýär. Türkmeniň bul atasyndan beter bolar. Eşek-eşekden galsa diýär. Gulugynym kesdiýär, guýugynym diýär. Maly ýetme çekmese, şumluk ata kesbi oglu halally. Türkmençilikde aýdylan bir söz bar diýär. Ata watan, ene toprak diýip, ol haramzada ilki başdan topragy aljak bolýar. Watana bir eýam alyndy. Wahy. Dogry. Bega köýnek giymek bolanok diýerler. Nähil köýnek giymek bolanok? Bu Ýewropalyň toýda giýen bir ak geliniň giýen ak gelinlik köýnegi bar. Şonu giymek bolanokmuş. Giyindi näme giýmeli? Men düşündim. We toý etmek gadaňa nice bolýarlar. Nähil garaýan? Erzat bolup biler. Gadaňa niýerler? Pul alarlar, etdirerler. Pul almak üçin olara täze korrupsiýa çeşmeleri, girdiği çeşmeleri gerek.
Türkmenigit. Bega bega ol haýyp täzelik we näwat eşitdiňiz? Ay her ýyl zat eşidilýär. Şol bir zatlar aýlanyp dur, psikologi görnüşde halky taýýarlaýarlar. Soňra saptyryp goýbererler. Ýagny durmuşa geçirirler diýjekler. Saptyryp goýberler diýende azad ederler manysynda däl. Okuny şana saptyrarlar manysynda. Keloglan bular ýurdy diketmäne gelmänler. Indi bular türkmen gelin gyýlaryň namysyny degip ýurdy. Dawatmaň uğruna çykdylar. Namasma da degip erkekleri gazdyryp ýurdy. Dargatmaň uğruna bular diýe. Edilýärdi. Türkmen tu salam vatandaşlar, salam döwlet aga, türkmen halkyň raýatlaryna edepsiz bolmak gelşenok diýe. Häme diýe. Döwlet aga edil sökmän, sada sözler bilen tankyd etseň, gollan halk köp bolar. Meni nidem tutýan özümi, türkmen tu. Şul aýdylan sözler üçin, şul aýdylan sözler üçin, şu ulanýan sözler üçin gollayan köp bolmajak bolsa bolman işte. Bolman işte. Bolmasın. Gerekken. Şu haramzadalara haramzada diýdi diýip, söwgdi diýip gollamajak bolýan bolsalar, köp adam gollamajak, gollamaktan saklanýan bolsalar, onda wara. Şolar her zada münasip onda. Her zada münasip. Bu sözüň öz alyp barýan efiriň maňsy uly bolardy. Diýip pikir edýän dogry, gaharyň elýär rejimiň hereketi ýalňyş üçün sowap bitýär diýe. Tekärden gaýdýan. Ody özüňe wassaýa türkmen tu ötmese diýe keseke wassaýa. Taşarrutda hezillik. Ýeseň ýanynda, ýemeden aňyrynda. Türkmen sanaklar nämetmeli? Nämetmeli türkmen sanaklar? Türkmen sanaklary şul elkençliklerden, şu zulümden, şu gyrgynçylykdan, genositden kim halat etmeli? Sen arkadaňy, sen arkaňy berýän arkadaňy, sen tohum tijiňi bara. Atamrat garýag diýip. Biderek gelen zatlar bilen adamlaryň minenýasyny, garaýşyny ütkötmäň. Näme çykyş edip oturaňyzy bilýäňizmi? Gaty gowy bilýän. Faktlar bilen gözüň içine sokýan. Sen otur ýeriňden girýäş ulan bara alaw bolup. Şoň üçin sen otur ýeriň ýanyndan soň şoň awazyna sen şu zatlary ýazýan. Sen arkadaly serdaryňy eplerler, şonda senem ýanyna eplerler. Ýadyňdan çykarma şunu. Otur ýeriňe taýýarla şoňa. Otur ýerliňe. Gagaty gyska wagtda eplenýän senem şolar bilen bile. Siz ýaly haramzadalar sebäpli şolar türkmen halkyna garşy genosit edýär. Geljek nesillerine garşy. Haramzada. Ýerine atyp göterýär sizi. Türkmenigit aýal maşgala uloň
Ýani sürüjüň ýanyna oturmak gadagan edilipdir. Diňe gyzy oturmaly. Bir gürüňdeşikde biri inni gülmek üçin aýdanmalydy. Aýdýa dawa bolýardy. Awa gaýnana bilen beýleki geliniň arasynda eltileň arasynda näme? Aýbala gowgolaýypdyr şu dawany, şu dawa jenjeli düýbünden çözdü şol zat diýerler. Ne ýanky? Ýanky çöp düýbi. Arkadaly serdarymyz diýär. Iliň götü bilen götlü bolup ýolanok. Näme? Özüne gaýrat bolsa arkadaga gerek ýok amynda. Gaýrat ýok amynda. Şoň üçin arkadaly serdarymyz diýär. Özü hiç da. Özü hiç da. Şoň üçin. Şoň üçin aýal gyzlara hüjüm edýär. Sebäbi biziň aýal gyzlarymyz hemme zat edýän esasy durmuşyň ýüküni we görüşi alyp barýan biziň aýal gyzlarymyz. Şolaň mertliginiň ýanyna erkekler hiç tanym däl. Sürüjüň ýanyna oturmalylar. Sürüji şahadatnamasy berilmeliler. Hawa. Ýekeje sözü bilen aýdyň ýok edin. Bütün gyýl gelenleri ýok edin. Diýin-de onu. Öz togumyzdakylarym ýok edin-de. Şu olar näme diýse şolaň eteginiň aşagynan çykyp bilmän ýörsiňiz ýaro. Siýdiňiz kap. He? Olar ýaly. Aýal maşgalalar syýlanmalylar. Bolsa, onu bu öz aýal maşgalaryňyzyň näme üçin diýen etip ýörsiňiz? Hı? Hesebe salam vatandaşlar hereket etmän, ýatyň, çykman, ýakyny öz gelegiň ýanyna barmak, ýataga girmek üçin QWERTY koda geçşek barkod sistemasy edilýär. Alýalar elinden şol galdy. Şoňa çende bat diýredi. Türkmeni taza bolan biz golluwa ýa-da gollugyň köpelmegini islämezok. Olar mejbur sökmeli bolýar. Daş agamjan. Olara mejbur sökmeli bolýar. Men ene sögüm, men sögmüş däl. Sögmüş görmändirler. Sögmüş görmändirler. Hawa bular gawat gelen göwnüne yaran türkmeniň naçaryny namasyna degmeli, baskylamaly, öldürmeli, depmeli, sökmeli, vurmaly, ýençmeli. İslam türkmen naçaryny taşary ýurtly diplomatlara, biznesmenlere, baýlara, oňa muňa peşkeş çekmeli, satmaly. Ýaşatmalylar. Bulan geyimine, saçyna, dodugyna, kirpiginiň ýasama kirpik taksa näme, dakmasa näme. Şo ýasama kirpik sen götürýän. Ha? Ya şo ýasama kirpik sen bir ýeriňe girýärmi? Ya oturan wagtyň aşaňdan çünmeýärmi şo ýasama kirpik? Ha? O botoks ettiren o botokslar işinden kovulýar. Döwlet işgärlerinden tilhat alynýar. Men şolary ýalyky tebi bolmaýan zatlar etdirjek gel eýle beýle. Özüne ziýan. Etdirse özüne ziýan. Özüne ziýan. Size näme o? Siz bular ýaly halkyň alada ne diýen bolsaňyz? Näme üçin? Iqtisadiýet öllü Türkmenistan.
Näme üçin halk aç, suwsuz? He? Halk güzeran görüp bilenok. Näme üçin? Başa şutaýdan götüňizde gaýratyňyz bolsa. Hakykatdan hem siz adam ýaly kömek etjek bolsaňyz. Bulary bulara gowsar çykýan bolsaňyz, gow görýän bolsaňyz, şotaýdan başlan. Bütün şu küntüçülük biznesiniňi goýup bolsun etdirin. Etdirin götüňizde gaýratyňyz bolsa göreýin. Ýurdun içinden we daşyndan küntüçülükden gazanýan pullaňyzy hemmesini goýup bolsun edin. Türkmeniň namysyny satyp baýamak işiňizi goýun, biznesiniňizi goýun. He? Olar ýalak bolsa. Binamslar. Siz gaty metr gediňiz. Gaty metr gediňiz. Duýýaňyz sanalgyja günüňiziň galanyny gaty gowy duýýaňyz ikiňiz. Şoň üçin metr gediňiz. Siz şu öňe çykman etmeli işlerini edip hemme zady yerlerine goýup hereket edip işläp beren, ykjam işläp berenleri bir şey dip gahar gadaba mindirip gyzmalyk etdirip ortağa çykaryp aglar söýdýäňiz. Ýok. Biziň aramyz, o siziň oýnatyglaryňyz ýaly. O çappaklaryňyz, absurdistligiňiz, hapozisiýaňyz, şoňa meňdeş nemeleňiz ýaly biri-birini sokup, biri-birini emet berendiňiz ýaly. Olar ýaly adamlar ýok, Hudaýa şükür. Türkmen hereket birleşen halk frontunda olar ýaly adamlar ýok, Hudaýa şükür. Şu wagt etşenni duş gelmedik, mundan soňra mallajan duşurmak bersin. Özüňize netip etsin. Binamslar. Türkmeniň näme sebäpden dinanlardan başlananyny bilýäňizmi watandaşlar? Men aýdyp biljek olaryň pikirini sorasaňyz diýe. Aýt garaşýan. Ondan soň men jemlejek. Şuňky gepleşigi. Jemlejek, garaşýan. Ina şuňky temamyz mehribanda bolýar. Türkmenistanyna serdaryň ilkinji goşadyryň içinde ilkinji reformasy gyýyr gelinlere gadawançylyklaryň giýirdilmegi borlamy diýip soraýan. Diktatorlyk näme üçin dinanlara hüjüm edýär diýe. Niýersinde söýgüç baş. Arada aýdylan zatlar bar. Ol hökman aýdylmaly. Hökman aýdylmaly. He, türkmen tu. Saňa goşulýar. Türkmenim telekanal bolanly. Telekanal bolanly. Telekanalla aýdýanyň dogry. Ha, telekanal ýaly edip alyp bar diýip bilersiň, olam dogry. Ýöne, ýöne. Men çyda bilemok. Çyda bilýän bolsaň saňa berekella, ömrüň uzak bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Men çyda bilemok. Mundan öterem sakla bilemem özüm. Muňa emosiýasyna eýe çykyp bilenok, özüni nemedi bilenok, her zat diýip bilersiň. Her kimiň bir hakly tarapy bar. Ýöne jany ýananyňam ýöne başy bar. Şonam ýadyňyzdan çykarma. Türkmen ýigit goşuljak bolýan ne? Sepi iyi verdim. Şu efirin sepi. Şu efirin sepine girip adım şol şutayk gir diye girýän gelýän men seni studiyada görýän we şutayk alýan. Ýene bir ýagdaý bar. Ýene bir ýagdaý. Ýene bir ýagdaý bar.
Türkmenliginiň adyndan, türkmenligide meňdeş, türkmenligide meňdeş profilden girip diktatorlyk rejiminiň şu türkmen halkyna garşy başladan iň soňky gyýyt gelinler we geljek nesiller genosidiniň tarapyny tutup bir zat diýäýseňiz, bilýän? Diýäýseňiz. Yzyňyz tapmady ýaly edýänmen. Türkmenliginiň adyndan biriňiz girip bir zat diýseňiz, boldy. Yzyňyz tapmady ýaly edýän. Egiljuk ýok. Tolerantnas diye, geçirimlilik, hoşmeýillik isleýän bolsaňyz buyurun Türkmen tuğun ýanyna. Türkmen tuğ size geçirimlilik etsin, size hoşmeýillik etsin, näme etse şonu etsin. Nämemişin men senzura bilen gürlemelmişim, söwüp ben söwüp alyp barýan demem ýa, olar ýalyky erbet aýdan zadym ýa. Yerine gelende aýtmaly zatlar aýdyldy. Hawa. Häzirki formatda şu görnüşde men çykyş etmesem has köp gollap aljakmyşym. Bä? Türkmen tu gaýrat edip şu formatyny düşündir maňa. Adresimi zadym bilýän. Şol adresten gaýrat edip maňa iýber. Aşakdan geçip dur şol adresler. Türkmeni internete o diýen ökde bolmamsaň şondan urada ýam girjek bolanmy öwrenir niýe? Uratdym. Şoňa basyp ädim seni getirýär studiýanyň içine. Men görýän we alýan seni studiýa. Şolar ýalyky. Geli bilsen gelýän, geli bilmeseň meni goş çemleýän. Mehribanlyk bolar. Ina şu günkü Serdar Süplüň haram dölüň türkmeniň gyýyz gelinlerine azar berip başlamagynyň iki sany sebäbi bar. Iň esasy sebäbi, birinji sebäbi gyýyz gelinlerimize şular ýalyky basyş edip olaň saglygyny bozmak. Olara ziýan bermek we biziň geljek nesillerimiziň şikestli bolmagyny ýola goýmak. Iki, gyýyz gelinlere basyş edip olary çykgynsyz ýagdaýa goýup ýurdun içindäki we daşyndaky edýän ten sewdasy rejimiň çinowniklaryň gurnap haram tokuma getirip öz dowlatyny paýyny getirip berýän küntüçülük biznesine has köp täze işgärler çekmek üçin. Muň başga maksat ýok. Şunu bilin, ýadyňyzdan çykarma. Belliňize medip alyň. Hesebe ayallar gorkutup saklap erkekler gul ederler. Unutman niye? Aşgabat'ın aeroportundaky ayal gelini seslenen niye bundan 5 ýyl öň diye. Şol gahar gelip Azatlyk radiosyna goýulan bir video bardy. Şonu ýa-ni gahar gelip şo taýda şolar ýalyky şolaň üstünden gyýkylyk etdi, gyýgyrdy. Şonu ýa-ni şeýlemi? He. Häzir inni şolar ýalyky basyş, şolar ýalyky basyşlar edilip durkan. Siz pikir etýäňiz Türkmenistanyň içindäki adamlardan garşylyk görkezýän ýok diýip. Ba, köp sany wakalar bolup geçen. Meselen, Mara vilayetinde hem
Lewapda. Lewapda da mary welaýatyndan. Şular ýalaky ýok saçyň, ýok başyň, ýok köýnüň eýle beýle diýenne polisiýa işgäri bir näçe aýal maşgala bolup erkek adamlaryň bilelikde üstüne ýöreýärler. We şeýlelik bilen mesele çözülýär. Ýöne muň gijijik uçgun, şo taýdaky uçguny söndürýärler şeýdi. Ýöne olar bir zat ýalňyş. Aýal maşgala diňnasyna degilse, aýal maşgala özüni we geljek nesillerini maýyp etmek isleýänlerini, şu genosit bilen ýok etmek isleýänlerini dogry bilse, aýal gyzyň gozgulagyny bular saklap bilmeýär. Öz oturan öýüni ýakýanyň bular nemesinde de, farkynda da. Şondan bihabar. Öz oturan şahasyny bular kesip otur. Durýar ente. Tek by Hudaýyň şarpy bolaýadyr şu. Käbir ýerde hakykatdanam aýal maşgalalar, diňe aýal maşgalalar garşylyk görkezýän wagtlar bolupdyr. Köp wakalar bar, mysal berilip, onu aýdyp oturdum, gaty köp wagt alýa. Esasanam Mara welaýatyndan we Lewap welaýatyndan şular ýalaky habar berenler bar. Özleri şaýat bolan wakalary elbetde ýanyna töwereginde gollaw bermän ýöne perwaýsyz watandaşlaryň arasynda sesini çykaranlar, öz hakyny talap edilenler alınıp gidilipdir. Kim haýsy tarap köpçülik bolsa şol tarap ýeňe. Awa rejimiň ýal-ýaglary köpçülik bolan soň alyp gidýärler aýal maşgalalary, aýal maşgalalar bilen ýanynaky erkek adamlary ýanka edişmeýärler 15 günlük göz ýa 7.000 manat, 10.000 manat, 15.000 manat ýerine görä dürli nemeler, pul jerimeleri, administrativ jezalar zatlar, şu zatlary berýärler. Doğum garnaşlaryny işten çıkaranlar da edenler bolýar. Şuýny garşylyk görkezýär, zat etdi diýip pikir edýänler. Türkmenistandaky adamlar garşylyk görkezýär. Garşylyk görkezýän raýatlar bar. Ýöne bu häzir köpçülikliň hereketi öwrülenok. Ýöne bu gidişde öwrülýär. Bu gidişde öwrülýär. Şonno uçgundan ot dören wagty biz taýýarlykly barmaly bärden aňyryk. Guşolar gollamaly. Taýýarlykly barmaly. Şolara gollawa her kim öz gollawyny goşandyny bermeli. Biziň şuňky çağırşymyzyň, şuňky çykyşymyzyň düýp mazmuny şu. Özüni ezdirmek islemeýän, özüni satdyrmak islemeýän, öz geljek neslini genosida, gyrgynçylyga duçar etdirmek islemän şu haramzadalara garşylyk görkezýän gyz gelinlerimiň, olaň hostarlarynyň, maşgalalarynyň bildirýän näýleliklerine balyp biz gollaw bermeli. Şolar bilen bile egine berip, elele berip, şu haramzadalary bütün eden pyssypjurlyklaryny sokmaly özlerini. Göreli näil bolýar. Odu özüňe bas, ötmese keseken. Aýtdyma? Şol köşküň, şol gümmeniň üstüne ikisini 40 gün ağaç suwsuz zynjyra baglap goýmaly. Üstüne gurslar saçyp gitsen şo taýda. Şonam kameradan canlı görkezmeli bütün dünýä. Adam hukuklarymy
Bular Türkmen halkyny hemme taraplaryň genosida duçar edende, gyrgynçylyga duçar edende adam hukuklary ýadyňyza düşenok. Bul iki haramzadany şol gümmediň ýanyna çykaryp, zynjyr bilen baglap, 40 gün şo taýda aç suwsuz ýyle göz edip, şo taýda saklamaly diýilende ýadyňyza demokratiýa we adam hukuklary gelýär, şeýlemi? Ýanky türkmen tuğun aýdy şey allanno, he? Bulara etçegini etip bermeli. Bizim ýene geçirimlilik edip, hawa medeni gürläp, ýugoşça parahat gürläp, emosiýasız gürläp dowam etmeli perwaýsızlyga şeýlemi? Aklyň ketegine güleýändir. Atan pagyr. Gahar gelen. Aklyň ketegine güleýändir. Edir şolar ýaly. Meselem, Sultan Açylowa. Meselem, şonda näde gorkýar rejim diýe. Ýekece Sultan Açylowadan rejim näde gorkýar diýe. Şundan mysal alan adamlar diýe. Näme üçin? Sebäbi Sultan Açylowa gorkman hakykatlar aýdýar. Şu haramzadalaň, jinayetkarlaň, binamyslaň we şulaň ýallaklarynyň erwet gorkýanlar bular Hudaýdan zatdan gorkanok, bular hakykatdan gorkýar. Hakykatdan gorkuş ýaly hiç zatdan gorkanok şular. Şoň üçin diňe hakykat we hakykat. Sultan Açylowada hakykatlar bütün dünýäýe ýaradandan soň şondan gorkýarlar. Sultan Açylowany ýetdi ýekece adam, ýekece bir aýal maşgala diýip pikir etme. Dima Folmuradov diýip biri studiýa geldi. Ors haty bilen ýazylan Dima Volmuradov diýip biri geldi. Türkmeni gitme dälmi bilemok. Türkmeni däl bolsa aýdyşym ýaly. Barda gelmede uro diýan. Türkmeni giden bolsa hoş geldi. Evet, men sepi berdim, gönýalyň sepini. Şu gönýalyň sepininden peýdalanyp geljek bolýanlar ba, efiri poklajak bolýanlar ba, hemmesini bilýär. Korku hemme zatdan öňül aýallardan başlaýar ýok. Men oňa goşulanmak. Oňa da goşulanmak. Hawa. Şoň üçin diňe hakykat, aýdylýan hakykatlary paýlaşyň. Ýaýradyň hemme ýerde. Hökman çykyş etmeli, kameranyň öňüne geçmeli bir neme ýok. Onu başardaňa oňa ýete saat ýok. Ýöne her kimiň bir iş, durmuş şerti bar. Şoň üçin iň azyndan bolmanlar şu aýdylýan hakykatlary ýaýradyň. Paýlaşyň, gollaň. Siziň hem goşandyňyz bolsun. Geljekde erkin, adalatly watanymyzda toýsançakly gatnaşyp ýörkä, dost ýarlaň, klassdaşlaň, owadaşlaň, gullukdaşlaň arasynda kursdaşlaň, çagajyklaň, agtajaklaň, ýugluklaň arasynda bir şular ýalaka buýsanç bilen aýtmaga bir nemeňiz bolsun, gowy ýatlamaňyz bolsun. Türkmen ýigit sen Türkmen ýigit Assalamu alaikum. Wa alaykum assalam. Doğru istilem dedim. Wa eşdili. Hoş geldin. Hoş geldin Türkmen ýigit. Sesiň eşdili.
Sesim eşdilýärmi döwülde? Awa gowy eşdilýär. Aýt, aýdy ber. Gowy eşdilýär ediň, aýdy ber. Hoş geldiň. Türkmen ýigit. Başla ber. Hemme adam gowy işläp durar, arkaýyn başla ber. Sesim eşdilýär ne öýtden döwülde? Gowy eşdilýär ediň. Sesin gowy eşdilýär. Sesin gowy eşdilýär, aýdy ber arkaýyn. Sen öz sesiň özüň eşitjek bolma. Arkaýyn gürlä ber. Eşdilýär sesin. Sultan Açylowa hüjüm eden kapitan hemmedada aýtdy diýe. Ol polisiýa kapitany seni diňleýä, utanýa diýe. Düşünmek näme diýjek bolýan. Türkmen ýigit. Gürlä ber, eşdilýär sesin. Döwülde eşdilýärmi men Eşdilýär sesim? sesin, gürlä ber. Sesin eşdilýär, gürlä ber. Ortize efire neme diýýärmi ýa men sesim eşdilýärmi? Sen sesiň eşdilýär. Sen gürläp başla, Hiç eşdilmede men çataşdyrmadyň men. Efire. efirde şu wagt sen. Men efire allym studiýada oturýarsyň. Öwreşmenler bar. Öwreşmese şolar ýaly bolýar. Öwrenşenden soň az gowy bolar. Türkmen ýigidi efirden öň öwrenşdireli. Şoň üçin türkmen ýigit gaýrat edip e-mail bilen habarlaş biziň bilen. E-mail bilen ýa-da Facebook'tan habarlaşyp bilersiň, Instagram'dan habarlaşyp bilersiň, Twitter'den habarlaşyp bilersiň, TikTok'tan habarlaşyp bilersiň. Ýakynda WhatsApp'y we Telegram'y aktivleşdirjek. O taýdanam arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Türkmen ýigit. Türkmen ýigit. Sesiň eşdilýär, arkaýyn gürlä bersene. Alo eşdilýärmi? Döwülde Eşdilýär, gowy eşdilýär. Şygyrdylaňa çenli eşdilýär, demalşyňa sesim çenli eşdilýärmi? eşdilýär. Hawa. Gürlä ber. Türkmen ýigit. Kulokluk nauşnik ulanýan bolsaň şondan bolmagy mümkin. Sebäp dakylýan ýerine näzadyk bolup bilýär, şondan eşdilmän biler. Sesim Ýöne eşdilýär okmy? sen sesiň eşitýän men, eşitip oturýarsan. Gürlä ber. Eşdilýär, näme üçin eşdilenok? Men bilemok, men eşitjek bolýarmy? Neme? Mikrofonlaram açyk, hemme zat açyk. Şo diýär Sultan Açylowa diýär, batyş edenniýe, kapitanniýe seni diňleýä, tomoş edýärsiň gepleşiklerini diýär. Şol ýa şoňa batyş eden üçin şoňa diýär puşman bolupdyr diýär. Şonu puşman edýär diýär. Olar ýaly bolsa diýmek wyjdanly adam ekeni, hakykatdanam. Eger şu dogry bolsa, diýmek içinde wyjdan ölmändir. Ömrü ulak bolsun. Allah tapşyrýar. Biz karar beremiz, ol Allah karar berýär. Göýberen ýalňyşynyň ögezini arkaýyn dogly bilýär. Halkyň tarapyndan, hakykatyň tarapyndan çykyş edip, halkyň hakykatyň tarapyndan edilýän çykyşlary, işleri gollap, şoňa gatnaşyp edip bilýär. Biz bilýäs, İçeri İşler Ministrliginde işleýänleň, hatda türmelerde işleýänleň arasynda nähili adamlaryň badygyny, ýeri gelende gollanmaly adamlary, gollaýanlyklaryny, kömek etýänliklaryny hemme zatlaryny bilýär. Hemme zatlary belli edilen, hasaba alynan.
Wagty gelende her kim goşan goşandynyň gaýtargyny ýokman alar. Täze Türkmenistan Halk Respublikasyny. Arkaň bir ýagdaýa düşünýär. Türkmenistanyň içinde aňzat däl. Ýagdaýlary düşünýär. Hemme zady düşünýär. Şoň üçin kän polisiýa işleýän halal süýdemen adamlar bar diýär. Polisiýada da bar, gowpsuzlukda da bar. Türkmen ýigit, sen geldiň, studiýa girdiň. Sen sen sesin gelip dur. Sen bilen men gürleşip otyrýar. Sesin gelip dur, meňem sesim gelip dur. Aljyrama. Arkaýyn goşul. Men studiýa alýan, studiýa alamdan soň neme diýäne? Seret şo mikrofon aşarady bar. Ondan telefondan girýän bolsaň, haýsy enjamdan girýän bolsaň, şol girýän enjamyň saňa aýdýan bir programma diýä. Sen mikrofonuňy, kamerany ulanýa diýip ýazýar. Ruhsat berýärmi? Birinji gezek käbir enjamlar tablet, planşet, ýa smartfonlar zatlar ýa käbir notebooklar, ultrabooklar birinji gezek programma giren wagtyň soraýar senden. Şu näme ruhsat berýärmi mikrofonuň, kameranyň ulanmagyna ýa bereňokmy diýip. Ruhsat berýän, diňe şu programmada ruhsat berýän diýende onuň doly açýar şonda. Sesin gelýär. Arkaýyn gelýär sesin. Şoň üçin sesin gelýär, arkaýyn gelip bilýär. Awştaýda Rasul Halif Pratnäme hakynda bu efirdiýä. Serdaryň ilkinji reformasy. Gyýyz gelinlere täze gadagançylyklar. Türkmenistanda Serdaryň goşadurnyň içinde ilkinji reformasy. Gyýyz gelinlere gadagançylyklaryň girdilmegi bolmaly. Sen pikiriň bar bolsa aýt Rasul Halif. Diktatorlyk näme üçin zenanlara hüjüm edýär? Şu temada aýdyp biljek zadyň bar bolsa aýdyp bilýän. Tema şu barada. Serdar gele gelmende näme üçin gyýyz gelinlere hüjüm etdi? Gyýyz geliniň hak hukuklaryny hasam erwet baskylady. Öňe baskylanyp berýär. Nädir adam aýlyga çagdaýa getirdi. Duruşy bilen durmuşy gyýyz gelinler üçin durmuşy jehenneme ögürjek bolýarlar. Näme üçin? Türkmen ýigit gelliň. Arkaýyn gürläber. Arkaýyn gürläber gelliň. Kamerany açmaga gerek ýok. Sesiň zadyň açyk, arkaýyn gürläbilýär. Alýo. Hoş geldiň. Eşdilýär, hoş geldiň. Eşdilýär, hoş geldiň. Gürläber näme üçin neme diýäň, men düşünemmi? İkra etdik gelýär Türkmen ýigit gaýrat et. Bokurdok gitdi. Meýleden ýazdyňmy? Nemeleri diziredýän beýleki hasaplara. Eger ýazan bolsaň beýleki hasaplardan otaýdan saňa düşündireýin diýip seredýän häzir smartfonu. Otaýda da hiç neme ýok. Awa. Türkmen ýigit aýplaşmadyna. Aýdyşym ýaly e-mailden ýa beýleki sosial mediadan zatdan habarlaş. Öňünden bir taýýarlyk göreli, nähili baglanýan zat edýän öňünden türgenleşeli. Ondan soň arkaýyn efir edip gürleşip berer. İstesen şu temany täzenem. Rasul Halif hüjüm diýende ol bir tarapdan dowra,
Näme gerek şo yüzüne çalıp bilýänçä çalýarlar, bilmedim diye. Bir zat üçin, sehelçe bir zat üçin, biri üçin yorgon ýakmak diýilýär. Rasul, bir gün üçin, biri üçin yorgon ýakmaly bilen zat ýokdur. He? Bir adamyň özüni betnişan etmegini elbetde islemeýär. Hiç kimem islemeýär, betnişan etmesin adam özüni. Ýöne oňa gelýänçä edilmeli. Bir topar zat bar. Inni hemme mesele bitti, hemme mesele guturdy. Hemme zat gülýarly, çözüldi, şu galamy. He? Türkmen ýigit. Ey türkmen ýigit. Gürle bar arkay. Türkmen ýigit. Ahmet Mahmut Serdar özü başda aýal gyýlara sürücü şada Alo. sürücü eşdilýär Selam arkaň doğru. gürle bar. Eşdýän gürle bar sesin gelýär. Tomaşaçylaram eşdýär sesini. Türkmen ýigit. Gürle bar arkay. Eşden okma meni. Eşden okma. Serdar özü başta aýal gyýlara sürücü şahadatnamasy berilmelidir diýip joşdy. Soňam diýe beýle bulaşdyrdy diýe. Yalançykdan aýdypdyr diýme. Şoň üçin diňe ýekeje ýerini tutmaly. Naresi ulam näme diýe. Bir tarapdan dogry, neresi dogry? Neresi dogry? Şo ýüzüne kraska çalýar, boýok çalýar, bu ýüzleri görer ýalylar. Şo tarapdan dogry diýjek bolýar. Mehriban olanlar. Bugünlükçe efirimiz 2 sagata geldi. Aslında bir sagata ýetirmän 50 minut bilen bir sagatyň aradyna uturjak, bitirjek diýip niýetlendim. Ýöne bolmady. Saglyk ýagdaýymam o diýen gowy bolmansoň sesim biraz Hudaýa şükür düzelýär, ýuwaş-ýuwaş. Ýöne inni Resuljan teret dogry aýdýar. Köp gyýylar çenden aşy diýerler. Hawa çenden aşy diýerler. O gyýylan başgalasy ýok. Ol gyýylan bir hosar zaty ýokmy? He? Inni teret türkde şeýle ýagdaý bar da umumyň jemgyýetde şeýle ýagdaý bar. Türkçesi üçin mahelle baskysy diýer. İl näme diýer? Türkmençesi. İl näme diýer diýen mehanizmany şu ýerde ulanmaly. Şo mehanizmy aktivleşdirmeli. İl näme diýer? İl näme diýer? Kim şol çenden aşa edilýän makyajy reklam edýär Türkmenede. Türkmenistanda kim reklam edýär? Kim şondan bähbik gazanýar? Şo taýdan başlamaly. Başlangy. Iň soňky däl. Biznesiň iň soňky tükedüçünden baştan başlamaly. İlk suwun sakasyndan başlamaly. Meseleni çözjek bolsaň. Eger suw zäherleýän bolsa adamlary, şo suwa zäher nerden goşulýar? Şo taýdan başlamaly. Düşündiňmi? Düşünipdimi? Şo gyýylar bilen bu şahsy mesele öwrülýär. Muny tutuş jemgyýete nemetmeler. Hemme kişinin bir ayaktan sürmeler. Şonuň özü bilen çözse bolýar şonu. Çözse bolýar şolary. Çözüp bilmeýän ordular men çözüp berýän şolarla gürleşip. Türkmeni Alo. eşdýän, Sesim eşdilýärmi doğru? eşdilýär, gowy eşdilýär, arkaň gürläber. Alo. Gürläber, ten meni eşden okmy? Hoş geldin.
Men eşdiýän seni. Men seni eşdiýän. Sen meni eşdiýänmi? Türkmeni. Sesim eşdilýärmi? Eşden okmy men? Ha? Eşdilýär sen sesin. Döwlet bu zatlaryň soňy näyle bolar? Gaty merdan ýetenis. Sen efiriň jemleýiji bölümini gaçyran bolmaly. Jemleýiji bölümini täzeden gaýrat edip jemleýiji bölümini eger öňüni gaty uzun Sesim boldy. eşdilýärmi? Eşdilýär, gowy eşdilýär sesin. Gürläber. Men ekrandan görýäň-a? Gürläber. Eşdilýär sesin. Tomaşaçylar eşdilýär seni. Gürläber eşdilýär. Resul Halif men öz pikirimi aýtdym, ýypsýo diýe. Ömrüň uzak bolsun. Bul iş pikir aýtmak bilen başlaýar. Şeýdip kämilleşilýär. Pikirleri ortağa döküp, her kim pikirlerini ortağa dökende, pikir alışylyp, dialog bilen şonu garyp, näçe garıştyrsaň pikirlerini, näçe köp pikir jemlense, şonça berk bolýar. Şonça gowy ösüş bolýar. Hökman aýtmaly, ömrüň uzak bolsun. Ahmet Mahmut Türkmen ýigit gürlädi gelen okmy geler gider diýe. Şular ýalaky mehmanda bolurlar. Şuňky gün ýaýlymyzy şu taýda jemleýär. Türkmen ýigit möhüm zatlar aýtjak diýse ýa-da başga watandaşlarymyz şu temada şoň bilen baglanşykly tapawut ýok. Haýsy temada, aktual temalarda ýöne il gün bähbitine peýda getirjek temalarda näme gürleşjek bolsaňyz Türkmenim kanaly siziň üçin açyk. Aşakdan geçip duran inha habarlaşma üçin Facebook we Twitter, e-mail belligi Türkmenim TV, TikTok bellik Türkmenim Nokot TV, Instagram bellik Türkmen Demokrasi, e-mail Türkmenim TV bellik gmail.com. Ina şu aragatlaşyk adreslerimizden, salgylarymyzdan arkaýyn habarlaşyp bilirsiňiz. Näçe köp pikir alışsak, näçe köp kelle döksek, näçe köp informasiýon görüşine gatnaşsak, şonça çal hakykaty biz häkimete getirýär. Halallyk hakykat häkimete gelmese, hiç zat düzelenok. Türkmenigit goşulajak bolýan girýän niýe? Goşulýan sesiň emeşdirýär. Ýöne sen näme üçin dowam eden ok? Ben şoňa düşünemmi. Girip arkaýyn gürläp başla bermeli. Bärde başga nemeti ýok. Şoň üçin mehmanda bolunur. Şuňky gün ýaýlymyzyň başyny, ortasyny, soňuny gaçyranlar gaýrat edip täzeden diňläp bilerler. Şuňky gün ýaýlymyzda biz haram tokumyň, bir haram döli serdaryň näme üçin gele gelmäge Türkmenistanyna gyýyr gelinlere hüjüm edeniň sebäbini maslahatlaşdyk, şoňa baha berdik. Dünýäň syýasat synçylarynyň, habarçylarynyň, intelligensiýanyň wekilleriniň, biziň watandaşlarymyzyň, biziň aktivistlerimiziň, öňde pikirlerini, garaýşlaryny hemmesini garyp, jemläp, siziň dikkatyňyza halk köpçüligine getirdik. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli köp sag bolun. Ýadyňyzdan çykarmaň. Stop Türkmen diktatura. Stop Türkmen diktator. Stop Berdimuhammedow. Stop Türkmen diktatorys.
Şol bellikler bilen paýlaşmaňa dowam edin. Hakykatlary, habarlary, Türkmenistan bilen baglanşykly suratlary paýlaşsaňyzam, şolary ýaly edip paýlaşsaňyz gaty gowy bolar. Türkmenistanyň meselelerini, problemalaryny bütün dünýäde iň köp gürleşilýän 10 temaň, 5 temaň, 100 temaň arasyna sokup bilsek, onuň ýolumyz açyk. Informasiýon göreşdi. Galany aňsat. Esasy üns çekmeli. Şoň üçin mehriban doganlar kommentariýalar bilen Türkmeniň seň sesiň gelýär. Bir ara kameraňy açdyň, gerek gel kameraňy açmagy. Kameraňy açmagam görülebilýär. Şoň üçin açak dedim özüň bilýän, onam özüň bilýän. Ýöne sesiň gowy gelýär, sesiň eşdilýär. Esasy sesiň eşdilmegi tomoşaçylar üçin. Tomoşaçylar seň sesiňi eşdýär. Eşdýär diýip aýtdylar. Menem eşdýän. Başga da gerek ýok. Aw. Men taňa barýan sesim eşdilmeýän bolsa, eger sen naushnik gulaklyk ulanýan bolsaň, şo taýda problema bar. Şo taýda problema bar. Şo girişde problema bar. Enjamyňda bir problema bar. Sen türkçe bileňä aýarlar. Aýarlarda nastroyki, aýarlarda şo taýda giriş çykyş ruhsat bermeli zatlar bar. Şolary sağlasaň bolýar durýar. Birinji gerekde bolup bilýär bular ýalatlar. Her enjam awtomatiki öz-özünden eden ok işlärdi. Şoň üçin arkaň girip gürleşip bilýär. Häzir öňe 2 sagata geçirdik. Şoň üçin eger mümkin bolsa ertire taýýarlyk görüp ýa başga bir gün haçan amatly bolsa günni de wagtam bolup biler. Bilejek etsek eferimizi gowgalardy türkmeniyet. Onda mehriban olanlar şuňky gönü ýalymyzy üçtaýda jemleýän türkmeniyet bilen türkmeniyet eşitýänmi? Bir sesse problema bar. Şoň üçin şuňluk şundan ibaret mehriban olanlar göreşmäge dowam edin. Hakykat we ýene-de hakykat. Hakykatlary ýaýradyn. Aýdylýan hakykatlar bollan ýaýradyn. Alga sanymyz 3000 ge ýetip gelýär. Oňdaşyndan kanaly gollaýanlar bar. Eliden meliden. Toýdun topukça her kim billiginden, etdiginden, tapdygyndan gollaýanlar bar. Hemmesine taňry ýapan. Hemmesiniň goşantlary. Uly kiçi däl, az köp däl. Hemmesi türkmen üçin, türkmeniň bähbetine, türkmeniň ýoluna gyza galan watandaşlaryna, kömeňe mätäç adamlaryna, diňe türkmenlere gidýär. Şonu bilseňiz bolýar. Onu şuňluk şundan ibaret. Allah ýarňyz bolsun. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli köp sag bolun. Tesirler bilen alyp baran watandaşlarymyz eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Ýüze bolay. Tomaşa eden tomaşaçylarymyz gözüňiziň nury hiç wagt öçmesin, eksilmesin. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Ýeňiş biziň bilen mehriban doganlar. Diňe agdy berlik we hakykat. Sag bolun.